Gynanyat günümizde gatyqyn. Aqsaqal ýaşullamyz ka ozoklarda geregiçe filanylmaýar. Ayal gynlanmady teriyelemeklikde gaty ýyza bar ýa. Hele şu musulman dogonlarymyz, namaz okuyan dogonlarymyz berk durajak ýalyk köp şonu ýalyk beh, muňa bir haýkyş diýen, ýokmaý diýeniň köpüdi namazly adamyň çağalarym çykaýa. Beýle bolmalylar. Ayal gynlanmady biziň ýüzümizdiň tuwagy idi jemaat. Şunu bellek goýmaly. Ayal gynlanmady haýkyş diýmeli. Bulun geýinşi çenden çykdy. Başlary tomuz aýlary gelýär bolyn, başlary gyngaşly. Salma diýen bir bela tapdyrlar bolýan, doktor adam bolsa, mollum adam bolsa, bir zat çoloşýa diýsen, oňa bolýar diýsek, şeýle wagt bir türkmeniň özüň ýaşançy bolar. Şondan aýyrmajak bolaýlyň. Tomuz aýlar diýen diýen bolyn, başa gyngaşly. Hewrudyn köýnekli, ýeňem egninden aşağı bir 4 barmacık var, ondan aşağı ýok, ýalanaç. Bollugy däller şo. Ol gaýry ýurtlarda ýal plyajda suw açyp ýup şo kupalkaly eden bilen desseň de şoň günäsi. Ýananym egninden aşağı bar ýeňine çenli. Ýöne içi görünüp dur kapron. Bolýamandan şo musulmany gelişýän datmy şo. Bilip goýun edi jemaat. Ayal adam kıyamet mahşer gününü öňe aýdypdyk, ýene de ýatla diýär. 4 adamyny ayal adam dowda hak edip bilýär gapdaly bilen. 4 adamyny. Birlenji qaqatyna keder diýär. Kıyamet mahşerini dowda hak etmeli bolýar aýaly. Durun, men öňüme qaqam haýkuş diýmedi. Eger qaqam haýkuş diýsedi, men bu işimden galardım diýip qaqanyňa tutar diýär. Eger qaqaty haýkuş diýen bolsa, onu bir zaňarlygy neden bolsa, qaqat halat bolar emma ay bolýarlar başaşyr git, näme boldan şo bolýar bolsa, deň derejede namaz okasa, näme tapawut deň derejede bile gitmeli cehenneme, na'uzubillah. Eger ýok qaqat düzedip bilmändir, erkek doganyna kidibiler diýär. Erkek dogan düzetçek bolupdyr, düzelmändirmi? Onda erkek dogany halas bolady, emma ay näme boldan şo bolyp gözünü yuman bolsa, deýýuslyk eden bolsa, na'uzubillah, o da cehenneme bile gider diye. Yok, erkek dogany qaqaty düzedip bilmändir, durmuşa çykypdyr. Nikaly äri düzeden bolsa, onda ol gaýnatasynym, gaýnagasynym halat edýär. Özüni de halat edýär, ogluny da halat edýär. Yok, ay näme boldan şo bolsa, ay diýip bu da etçegin edip beren bolsa, aýalynyň öňüne haramlygynyň öňüne almadyk bolsa, onda bu erde gitti, qaqada gitti, o ağası da gitti. Yok, Allah bir oğlu nesip edipdir, oğlu näme de bolsa süýjü de, ejejan beýledel, ejejan bu haram da, bunun daştadır oli, bu cehenneme erçek zat, bu Allah'ın näerdalygyna erçek zat, bu zatdan saklanaly diýip, ejesini haramlykdan alyp galan bolsa, onu qaqasyny da halat edýär, daýysyny da halat edýär, babasyny da halat edýär. Yok, bu da ay näme bolsa şo bolsunday çağamay özü bilýändirler diýip haramlygyny gözüni yumsa, şu aýal maşgala kıyamet mahşer gününde eden haramlıklarından dolayı öňüne qaqasynyň, erkek doganynyň, äriniň we oglullarynyň öňüne çykman eden haramlıklarından ýana qaqasyny da, erkek doganyny da, ärini de, ogluny da cehenneme deň derejede bilece ýanyl akidýänler edýärem. Şoň üçin gaty dikkat etmeli adamlar. Biziň ata-babalarymyzyň geýinişi, özüni alyp barşy ýeterlik ul gaýry dinlere ýa gaýry ýurtdaky dini başga adamlaryň geýinişine ökünüp bermeliler. Ýöne günümizdiň aýallaryndan gatam görmeliler. Tomuz gelýär erkek oglanlarymyzdan birazcık bir dikkat edin özüňize. Bir daşyrykda okak gelýärlerden saçlaryny ol eýesiz goýun ýaly, gyrkylmadyk goýun ýaly edip saçlaryny hüzzür düşüp ýa-da dar geýinýärler. Berekelle begenýär. Göwnüde degesimiz gelen ak ebi jemaat meçide de gelýärler. Namaz secdäge diýär ýarty göwrede açykda ara. Bolmany içinden maýka geýär. Bolmany meçitlerde don tahýa goýulýar, don tahýa geýär. Erkekler onu ýaly dar geýinip bir türkmene gelişmejek, musulmana gelişmejek sypatda geýinse, onuň aýallarymyzdan aýsat gatam görmeliler. Birazcık bir salihatly, musulman adama gelişýän bir gylyk häsiýetde sypatda giyinjek bolmaly. Dogry döwre berade bolmalylar, ýöne gözünem çykarmalylar edýärem.
Doğru itaat namada gireni ürküdmeler, yumuşaklık bilen aytmaly. Ýöne her bir zadyň öz çydygy ýagşy. Her bir zadyň özüň çydygy ýagşy diýsem. Mal o çydykdan daşyna çykyp bar jura hiç o ekiniň içine çykyp gitdiler. Erkeklerim, ayallarım, din ayalları käýemeller.